Bulaydım zynnan oturan köşeli ýuzga dostumun haýşy boýunça öz başdan geçirmeleri, ýagny öz sözlerinden alyp aýdyma geçirdik. Dinle, bu CIJ. Bul 5 gün teret ağlaya adamy, bul durmuşa kadamy. Zynnan bilen wadaly men wah gözüne gurşaya dört tarafmy. Adalatyň derdini götürýär gerdenim tanadýa şol erkeklige. Tohwan bilen sabrym ýanymda hiç tada giş delintige. Käbem öýde kim meni bagyşlap gara ýollary erk berip men dolanyp geler nesip howalalla täzeden birigip men gül ömrümi kül etsemde ökünjüm yürekde ağry esasy dost kim pul nämetdir ýa anan tanadym barsyny sizden hosar ýasajak boldum adym Yusko bratdy dillerine iman çörüňiz ýokdy ha ýalanyny çekdim eliňizden men saňa ömür boýu bergeli ýatda sakla men hemişe ýanynda diýen sözüňiz hani nirde ýöne men zar del siz ýalynamardym ýatymda ýat ýadyňyz turamda tur ýadyňyz hani iden de indem iteşeýdip çörek beren bolsam gadyr bilerdi hem sizden zynnan içinde düşündüm haýty pak haýty pek dostumyň içinde sana aýmaly erkek çykdy galany ýok eken hele içede aş dostum näýili men bärik ömürlük gelemok kul garanky ıssydan çykam soň nädip ýüzüme sereçek utanma geňdäl bul bolşuňyz bähwit üstün çykan bolsa erkeklikden awraýyňyz köpükçe ýok hatda ses çykýar teňelerden bolýalay bulongalyň ýüzünden utanç sorap samsyk benem esasym başgalam aladam janlary sag bolsa maňa ýeterli dört tarafym basýa hustumy ýöne mertlikden güýjaly bemişe oglunlar size maslahat soňa ýok ananay bul işi pula göre keypim gutormaz öýdüp ýaşap uçgunly pikirdi çüýrük soňy gutorýan eken ýan ekenin ökünüp ertirdi dar bolluk taşynyň howasyna edýäsim gelýär edilerim içini etdirtýä haýry näme şoň üçin gowja pikirleniň köp salam Yusko köşeliň adyndan oglanlara ullukan janym sag şükür Hudaýa soranlara ulu minnetdar öýde kim käbäme bolsaýa bolman gamly pikirde söýýän sizi alat etmem argaly meňem gelermen nesip bolsa gelersiň dost ýüregime giňirip tut tanan adamlaryňy bellek goý janyň sag bolsa bu CIJ